Hindistanna adımlardan hın beriye, Kalkuttanyň giň zalynyň gujagy, görne hiri jadylapdyr hemmesin anny gelýän gujagy. Ustad şahyrymyz Mehmet Seyidowyň, halypamyz anny gelejülgäýiň dörüdüjiligini bagyşlap, dörüdün goşgy bendidir. Mehriban watandaşlar, biz gepleşigimiziň bugunky sanyny Türkmenistanyň halk artisti, Ustad halypamyz anny gelejülgäýiň dörüdüjiligi, aýdymsa dälimini bitiren hyzmatlary dogrusynda taýýarlamagy makul bildik. Anny gelejülgäýiň barada gurrun açmak bizim üçin uly bir bagyt. 1992-nji ýyl ýöriteleşdirilen saçlyk mekdebinde okap ýörkäm. Mulla Täsmuradow adynaky Filarmoniya Purlusari adynaky halk sazgurallar orkestryna işe girmek nesibäme düşdi. Şu işe baramda halypa işläp oturan eken şomat orkestr bilen dirijorda. Ondan halypa dedim, ine men fleyta çalýan işe giresim gelýär. O kabul etseňiz diýip, özüm mektep okuwçylygyny bir 10-njy synpda okap ýörkäm. Aýjygy dedi, fleyta çalýanymyz bar da biziň dedi. Ondan yeri ýok da diýip, bolýa diýip, ondan gynanyp ýüzüme gaýdyp barýakam. Dur jygy, dur. Gelen bäri sen gopus çalyp bilýärmi dedim. Menim howu çalyp bilýän edim. Bolýa ondan şorat. Bar gitdi arzasyny al elinden, o gopus jetdi diýip. Ana şeýdip halk sazguralary orkestryny hem gopus salýadym. Halypa gaty talapkärdi. Ondan anely halypada saz orkestrda işlerini şu halk sazguralary orkestrynyň toporuny bir näçe sazgurallardan ibaret bolup durýardy. Toporlardan kirişli sazgurallar, diýip sazgurallary dutar, onu üflünip çalýan sazgural hemmesi bar. Şolaryň hemmesi bilen aýratynlykda geçýärdi. Her oturan sazlardan aýratyn soraýardy, han çalyp berdi. Ondan hemmesini barlandan soň inse sırlary bolýar, şo zatlar hökmanlyk ýagdaýda talap etýärdi. Aýratynlykda bizden hem soraýardy, bolýan ýaýdan ýadym. Şo her gün orkestrdan soň ýanym bilen parçany ekidip öwrenýärdim, urjedim. Şonda da halypaň öňünde çalmaly bolany hökman ýalňyşýan ýaýdanlar ýa-da garas. Aýlar, ýyllar geçýär. Tejribem şeýdi, ondan baýlaşdy da gitdi. Öwrendim, dinledim. Kän onun halypa işlerini hiç ýeli ýad etmeýärdi. Şeýle bir gurruňy çeperdi. Orkestrdaky oturan sazanlar bilen degişip, halypalaryň gyzykly wakalaryny gurruň berip, şeýdip iş wagtynyň nähili gutarýanlygyny duýman galýardyk. Muman anny Allaha halypa barada gurruň edilende, mene entep mektep ýaşyna ýetmäkem näşe döwürler ýadyma düşýärdi. Şo halypaň sazlaryny öwrenip, şolary dinläp, şolardan lezzet alyp, orasar bar, pırlısar bar, mullaň sazlaryny, şolary alam anagel halypaň sazlaryny dinläp ulanlyk. Mektep döwürlerini dinleýärdik, ondan şo mektep oturgan 1970-nji ýylda daňa tarawy Fadyrnaky sazçylyk mektebine okuwuna bardym. Olar Ata Gutlumuradow, Begmurat Gutlumuradow diýen şonuň elinden men şo sapa aldım. Şu ýyllardan soň ondan şu döwlet
o institutuna verdim, onu utarıp ne şu yerde danim annegerla Halipa'dan tapagalım, ne şoň eline şagirt boldum. Şeydip şonun eline okap ol institutdan utardym. Utarandan da şu annegerla bilen Halipa bilen ne bilişlemek ol niýet etdi, ne ol şoňa da yani gaty begenýän sebäbi çağalygyndan bäri şol adamlara dinläp, şol adamlary görüp, şol adamlaryň tarlaryny dinläp ululan çağalar da biz ulanymy ganman. Ne şu soňundan bilişlemek netip etdi, netibäni çekip şeýdibine şo matlar Türkmen Döwlet Filarmoniýasy ýerdiler de şonuň halk gurallary orkestrine Halipaň öz çalýan orkestr gyjak ýaly gyjakda çalyp şol orkestriň taýdanasy bolup işledim. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahraman hem mehriban arkadaşymyz Halipa şäherlik gölüni ösürmekde, Türkmen aýdym sazlymyzy ösürmekde ol işler alyp barýar. Men Halipamy 5 ýaşyndan bäri tanıyan. Sebäbi şu döwürlerde radioda, teleýaýlymlarda häl şuny Halipalan aýdym sazlary eşitirilýärdi. 1986-njy ýylda men Daňator Öwes Fadynaky sazçylyk mektebine okuw berdim. Onu üstünlükli tamamlap 1990-njy ýylda Türkmen Milli Konserwatoriýasyna okuw başladym. Şu ýyl okuyan ýyllamy Halipamyz Annegedi Jüliýew bilen tanışmak maňa müýesser etdi. 1995-njy ýylda
Türkmen Milli Konservatoriýany tamamlamdy. 4-nji sınaglarda Halip Ahmed Annegedi Jület ýolbaşçy bolup oturdy. Şonu ol maňa men seni diýdi, Proletariat adına orkestra ýse çagyrýan dedi. Ne seýdip maňa şol adam bilen şoýla maslap işleşmek meýser etdi. Hormatly prezidentimiň biz öz medeniýetimde goşunyňyzy goşun adamlaryny gowulmaga haklydyr diýen farasatly sözlerinden uğralyn bizim beqara döwletimiň bagtýarlyk döwrüni türkmen sunudyna ömrüni baglan ustad halifalaryň ömür dörejik ýollary giňden öwrenýär. Olar halka ýetirilýär. Annegil Jülbaýew 1929-njy ýylyň 7-nji maýynda Beherden etragynyň Marat owasynda dünýä inýär. Türkmen Aydymsa sunudynyň taryhyndaky meşhur Tary Bagşynyň onuň babasy bolanyny aýratyn bellärik kıldy. Galyberse Türkmen sunudynyň ulus tünleri Pürl taryhynyň, Oraz taryhynyň hemde özüniň gysga ömründe taryhy ady ýazylan ýitidehili Nur taryhynyň onuň daýlarynyň bolmagy ýaşlygyndan sunudyna girişmegine ul täsir etipdir. Annegil Jülbaýew şo ýaşlyk ýyllaryndan başlap şu daýlarynyň gyjak çalmaň inşa tiltimlerini öwrenýär. Türkmen Döwlet Filarmoniýasynyň düzüminde hereket eden halk sagyralary orkestrine ilki şol Setrak Tumanyan, soň Grigor Markoviç Arekelyan ýolbaşçylyk, soň belli döwürlerde Birjol Gurban Kuliýew, Annegil Jülbaýewiň öňi hem şol orkestra halk sagyralary orkestrine ýolbaşçylyk etipdir. Şol orkestriň düzümünde çykyş edenine özü ilki yekelikde solist hökmünde bir näçe ýyllap çykyş etýär. Şol işten ýyllary dörejik ýoluna başlaýar. Onuň döreden eserlerinden bir näçe şahyrlaryň eserlerini ýürlenipdir. Şol ýary garaşan atly aýdymlar bar. Onuň ilkinji döreden saatlarynyň bir hökmünde iň meşhur saatlaryň biri hem ýaşlara salam salydyr. Bu saat şu halk sagyralary orkestr tarapyndan giňden ýerine ýetirilýär hemde dinleýijiler köpçüligiň gyzgyn söýgüne munasyp boldy.
1947-nji ýyl ýaşlara salam diýip saz öğretýär. Dutarçy Samrat Gurbanypesov jubiley diýip saz öğretýär. Şu ikisi bilelikde öğretýär. Şu ýaşlara salam sazyny Türkmen Milli Konserwatoriýasyna zähmet çekýärdi. Ana şonu elmida çalýatda, şonu ömrüt ýa-da çaldy diýip arkaýyn aýdyp bilýän şo sazy. Ondan başga da özlerinden sazlary bar. Aydımları var, şu halkın arasında aydımçılarım, seferöwesçilerim hezil edip ýerine ýetirýärler. Häzir ýara garaşýan diýen aydymyny Türkmenistanyň atalaryndan artisti Aýgül Ýagşeýewa şeýleken Gülşürün Anamradowa bilen birlikde ýerine ýetirip berýärler. Şonu maksat edinlik. Törümde açılsın makmal beğülüm, günleri geceleri yara karaşyan. Aşkına hayradın dilim, bağımda kadarcık nara karaşyan. Çeperikin halatalın üydümü, günüm açtı aydıp berin aydımı. Armanım yok bile bildi bidimi, gıyt günü gürkana yanara karaşyan. Zehir turup yüpük saçta illeri, yakalı birizi açıp keçdeli. Nemedi de öz dilinin eşdeli, cimali nuranı anaya karaşyan. Biz çıktık meydana uzadı keşlerde ellerim saçlarım çöşler. Şeyde acıp geleceğimi başlar, toyumda çalıncak tadı karaşyan. Şeyde acıp geleceğimi başlar, toyumda çalıncak tadı karaşyan. Cimali nuranı anaya karaşyan. Günleri geceleri yara karaşyan. Eger şunky gün teleýaýlymlaryň üstü bilen biziň saz ýerine ýetirişimizi dinleýänler bar bolsa, görýänler bar bolsa, eger göňüllerine ýaraýan bolsa, şo meniň çalyşym şol halipanyň zähmetiniň miwesi diýip men açyk aýdyp bilýän şunu. Men gaty özüm bagtly diýän şeýle halipalaryň gurrungyny dinleýänim üçin
Şu zatları öwrenip özüme minni Ştaýda Türkmenlik konservatoriýasyny zähmet çekgelýän. Öz taliplerime de şol halipadan eşden ähli gurrunlarmy şolar geçirýän öz taliplerime de hem gurrun berýän, hem gerek yerine talap etmeli ýagdaýlarym bolýar. Şo halipaň bizden etýän talabyny öz okuwçylarymdan men talap etýän, hem gurrun berýän. Men döredijligimde halipanyň orny gaty ululakan. Onun şu halk sazlaryna söýgü getirenim maňa Annegeli Jülgäýew, şeýle hem Ata Gutlumradow. Ata Gutlumradow diýip sazlarnyň arasynda Begmurat Gutlumradow tanalýar. Şo halipalar ýatlanymyzda biz elmydama buýsanç bilen ýatlaýas. Onun halipaň ýene bir Ştaýda kän gurrunlar berýär-de, gurrunçyl adamdy, gaty degişen gurrunçyl adam. Gurrun edisem, fas salsam, dirijorluk edisem, hemmesem şeýle görüp, dinläp, eşitip doýup bolmaýady. Şonuň etýän halipaň gurrun berýän zadyny başga bir adam ýa özümiz gurrun bersek, täsiri onça bolanokdy näme üçindir. Emma şo halipa ýöneki sözler bilen aýdanda şeýle bir şonu dinläp doýup bolmaýady. Elbetde şolar ýaly sazanna bolan üçin şahirler gapdalynyň geçen näler. Ştaýda aýdymçy şahir Gelbäşewiň bir ýörüýte halipa bagyşlap döreden goşgusy bar. Kim çalýarka diýen soragyň bolmaz, owaz etse Annegeliň gyjagy. Şeýle aýyl-saýyl besebellidir, owaz etse Annegeliň gyjagy diýip ýöne ýerden aýdylan zat diýem kanny pikir etýän.
umuman bizim Ankara'dan gelen Haliparal'dan gelen bir gurrun vardı. Häsiýet diýilen adam sağda da geçer ya diýerler. Onun şu sağda bilen häsiýetini ikisini şu deňeşdirdiňne şu diýilen zatlar hakykat göz ýetirip durdunda şu zatlary. Sebäbi çalyan sağlar mulayimdan mulayim ýüje dip çalýar. Öz başyna bir zat ýardym etşä. Halipada okap beren döwürlem institutda. Şu matlar Halipa dedim ben orasaryň çalyan sağlaryny gowurýanlar dedim. Men şondan doýup bilenmek dedim. Şondan çalaja ýylgyrtdy Halipa. Jigit dedim men hem gowurýan idi. Onu oradan sağlaryny ýöne dedim men öz başymazyk bir hili ýol bolaýdy men gidip derim. Şonda diýen ýardym etşäde. Onun meniň şu orasaryň orasarlar bilen daýýan munan sağır bagşydan purlaga Purlusari, orasari, nursari. Bulan hemmesi gıcık elinalarına da, dutar elinalarına da nip saz olup dur. Sonra bir topar olurdu şu matlar, devletten ansamblı. Şonun orkestrine yol başçılık etti, Halipa, Annegellağa. O tayda da bile işleştik. Hem daşarı yurtlarda olduk. Bizim devletimizin içinde hem vilayetlerde diyen şeyle konsert verdik. Şolar yani saparlarda bile yollaş olduk da Halipa ile. Annegil Halipa häsiýeti boýunça hem gaty kişiwilli, ýokary medeniýetli adamdy. Tergedek onuň bilen söhbetdeş bolanda edil öz deňduşy hataplardy. Dinleýijiniň ýanynaky adamynyň gurrundaşynyň pikirine tarpy goýardy. Onuň hem pikirlerini dinlemegi başarýardy. Halipa Annegil Jülge şu gyjak sag guruluny elinden düşürmedi. Şu sunuda wepaly hyzmat edip şu bütün ömründe şu Türkmen sahasında öňden bolmadyk Annegil Jülgeň çalşyny döretdik hem şonuň Türkmen halk tarapyndan ikrar edilmegini galandy. Halipa Annegil Jülge bütün durukly düýrmegi bilen şu sahasında berilen adamdy. Şu saz gurul bilen hem daşary ýurtlaryň hem dünýäniň birnäçe ýurtlaryna şu saz guruluny öňe hemra edinip şu Türkmen sahasında hyzmat eden sunut şahsiýeti hökmünde bizim kalbimizde ebedi ýaşar. Halipanyň ýene bir şu Türkmen sahasyndaky eden üstünlükleriniň biri onuň fortepiano bilen gyjak saz guruluny goşup çalmagy şu Türkmen sahasynda täzelik bolup girdi. Şol öňüň şu ýakmy çeken ýyllary ustad pianistçi Vladimir Sapyagin bilen dünýäniň dörli ýurtlaryna konsert bilen çykyş etdi. Halipa Annegil Jülge şu gyjak saz guruluny öňe bütün ömrüni hemra edip bütün içki arzu hiyallaryny şu sahasyndaň üstülen halkyna hödürledi. Diýem, dörejik ýüzüni dolu görkezip bizim Türkmen sahasyndaň taryhyny öçmejek ýyl galdyrdy. Annegil Halipaň aýratynlygy birinji bilen çalýan gyjagy şular ýaly ne bojaklaryny bir 3 kırşlyk gyjak da şu bilen çalyp beren şuma çalyp oturan. Olar 4 kırşlyk gyjak. Onun ol orkestrda çalýan gyjak. Olar bilen şu Ýewropa sazlaryny, dünýä sazlarynyň hemmesini çalmak mümkinçiligi bar da. Onun şol Annegil şonu diňe orkestrda çalman, onu ýöne salýardy. Şonu ýekelikde çalmany. Onu da öz başyna ýol tapyp çalmany başaran Halipada. Sebäbi onun şol Annegil şuna çalyp urar bolun. Radyoda dinleseň hem keşfini görmän dinleseň hem eýen şu taýda duýup bolýar Annegil çalýar şunu. Ya şol
şomatlar yaşarak döwürler Vladimir Sapegin pianinası şu fortepianoda sadanlarlyk edip çalyn saatlar amma da ken. Ine şu saatlaryny dinleýäňem bolýan. Ine şonu da duýup bolýar. Ýok, ýekelikde ýeke çalyp oturanda da ýani halk saatlaryna çalyp berýär da o jakda orkestrga jam bolan halk saatlarymyzdan çalan saatlar ken. Haraýym dön diýe. Andan aýrylym ine ýekelikde çalanyma. Aman ağazyň sorama diýen saady bar da. Şu sorama diýilen saatlaryň anlaýarlaryň onu ýaly tüýjü çalmak mümkin däl. Ol halipan çalşy. Ýa gaýçyn bäl şu keşbini görmäňde dänem şu tezini işleňde de gyzanyň tezini işleňde de şu ýerde anlaýarlar çalýar diýip şonu düşünmek bolýar da şu. Çalyan saatlarına biz elmeden lezzet alıyorduk. İslam döwürlerimizde näçe ýada bolayar biz. Şunýaly bir gülkili wakalary gurrun berip elmedama seýdip işin soňuna biziň ýadawlygymyzy aýrýardy. Onuň çykyş etmedik ýerleri ýok. Ol dünýäniň ähli künjegine diýen ýa çykyş etdi. Ýaponiýada, Fransiýada, Amerika Birleşen Ştatlaryna hemme ýerde çykyş edip Türkmen aýdym saatyn dünýä ýaýmakda uly işler bitirdi. Şol bitiren işler üçin o Türkmenistanyň halk artisti Maktumulla Dynnaky halkara bayram eýesi diýen atlarda kılly. Orkestrda işlän ýyllarymyzda Halipanyň özü nergi diýen halk sadyny ýerine ýetirýärdi. Ilki dirijorlar edip başlaýardy. Soňundan onuň özü oturup biz bilen deň şol ýekelikde özü ýerine ýetirýärdi şo sady. Onuň Halipanyň döreden gopuzny sady bardy. Munyň durjman muallim şo mahal taliplik ýyllaryna biz bilen bilediň işledi. Şo mahal ilki bilen şo sady ýerine ýetirdi. Şeýdip hemme zady ýeke öwredýärdi. Sady o bisirmän çaldyran okdy. Elmydam günni şo sadylary gaýtalap Dünnäler çalıp ondan çykyş edýärdik. Ýary garaşýan diýen aýdymny ilk ýerine ýetiren Türkmenistan halk artisti Anyberdi Attanow. Ondan şonu ýazga geçirmek üçin Sapar Mäme haýyş edipdir. Sapar ýary garaşýan aýdym döretdim şunu ýazga geçirek bolýar folin şonu dutardy, şonu çalyp bereýdi diýipdir. O sen sadyň çaldyrjak bolsaň maňa notany ber, ondan bir aý men öwreneýin, ondan gelip çalyp bererin diýipdir. Ine bizden şumat arhivde bardyr şu Anyberdi Attanowyň ýanyna şu dutardy. Birä taýda dutar çalynýar, birim gopus çalynýar da. Şu dutarda ýerine ýetiren şu Halipanyň özü, Anyl Jülgaýewiň özü. Diýjek bolýanym dutardan habary bar. Ýöne elmedama özü gyjak çalýarda. Şu aýdymy özüm gowy göremsoň, şu sady ýerine ýetirdim, çallym, ýazga geçirdim. Şonu Halipanyň özüne haýyş etdim. Halipa diýdim, siz özüňiz çalyp beräýin diýdim. Men bakdymy ýene bir sadylary, bir kuş tany saz bilelikde ýerine ýetirmek paýyma düşdi. Birä ýaşlara salam sady bilelikde ýerine ýetirdik Halipa bilen. Şeýle hem Aman Agajykowyň halk saz gurallary üçin täzeden işlen öltürer diýen halk sazyny bilelikde ýerine ýetirdik. Ol akan ýerinden akarmys aryk diýilýär. Anyl Jülge diýilende hökman Sarwasydan gaýdylýar. Sarwasy aharyň bilbili hasaplanan adam. Sarwasyň perzentleri pürlü sary, Oraz sary, Nur sary. Şol gelýän üýtgeşik şahanyň birim şu Anyl Jülge. Anyl Jülge de Sarwasyň ahty bolupdyr ýa. Sarwasyň birinji çagasy pürlü sary, ikinji çagasy altynjy. Anyl Jülge de şu altynjy malyň ogly bolupdyr ýa. Halipa köplenç dirijor onuň ýerine ýetirji. Onuň söwer dostum kompozitor Türkmenistanyň halk artisti Aman Agajykow. Şu Aman Agajykow şahyrymyz Maktumulla Pragynyň aýrylym diýilen goşgusyny döreden sazyny
Hem yerde yerini yetirýärdi şo sady. Şo sady ýürüýte şol Aman Agazykov annegele jülge üçin döreden ýaly. Sebäbi şonu çalanna başga dutarçylarym onu yerini yetirýär, aýdymçylarym aýdym edip aýtýarlar. Beýlek sazurallarda da çalynýar bolyn, ýöne şonuň Edil Halipaň çalyşýaly aýrylym dinlenip bolanok. Emma Halipa şeýle bir çalyp durup bolyn, onu gaýtalap bolanok hiç şeýle. Häzirki wagtda Türkmen Milli Konserwatoriýamynyň halk saz gurallary orkestri Omar Igamow ýolbaşçylyk edýär. Häzir şol Annegel Jülgaýewiň döreden sazlary, gopuzly saz, onuň şol ýerine ýetiren nergis sazy bar. Şo sazlary täzeden işläp ýerine ýetirýärler. Türkmen milli aýdymçylyk ýolunu ösürmekde alp barýan işler üçin hormatly prezidentimize sag bolsun aýdýar. Oý onuň jany sag bolsun, alp barýan işleri elmi damarow açy bolsun. Şeýle gowy döwürde ýaşaýat. Bizim hormatly prezidentimiz Ali Palamady ýatlamagy giň ýol açyp berdi. Hormatly prezidentimize köp sag bolsunlar aýdýan. İl wagtly döwlet ähmiýetli işleri rowaj alsyn. Jan sag bolsun. Döwletimiz üçin, halkymyz üçin, hormatly prezidentimiz üçin elimizden gelen hyzmatymy gaýgyrmar. Şular ýaly halipalaryň nusga alarlyk ömür ýoluny, sungat ýoluny öwrenmäge hem-de terbiýeçilik ähmiýetli gepleşikleri geçirmäge uly giň ýollar açyp beren hormatly prezidentimize çäksiz alkyslar aýtýar. Goý hormatly prezidentimiň alyp barýan işler mundan welakda rowaçlyklara beslensin. Şeýle öz sungatymyzy halkymyza ýaýmana, uly mümkinçilikleri döretýän hormatly arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun.